Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tartibinde waqy täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanışýarys. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda. Ýurdumyň wekileti siýasy diplomatik, sowda ykdysady, ilim, bilim we şäher gurulşy ulgamynda iki taraplaryň meseleler aralyp maslahatlaşmak şeýle işe urlar maslahatyny, duşluklar we gepleşikler geçirmek üçin 2022-nji ýylyň 27-nji iýuny 1-nji iýul aralygynda Vietnam Sosialistik Respublikasynyň Hanoi şäherinde golluk iş taparyna bolar. Türkmen halkynyň gadimden gelýän hoş niyetli goňşuluk gatnaşyklarynyň we insanperwerlik ýolgalarynyň uralyp kimde Owganystanyň Khost we Paktika welaýatlaryny bolup geçen ýer titremäniň köp sanly adam pidalaryny we şikes ýetmeleri kimde ulumöçürli we ýarançylyklary getirenligi nazar alyp 2022-nji ýylyň iýun aýynda doganlyk Owgan halkyna kömek bermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama bilen Owga-Hujuluk we Daşky Gurşaw goramak ministrligine, Dokma Senaty ministrligine, Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine, senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli haritleri, azyk önümlerini, derman we lukmaçylyk serişçilerini Owgan tarapyna insanperwer kömek hökmünde mussuz bermek tapşyryldy. Resminama laýyklykda Daşary işleri ministrligine 2022-nji ýylyň iýun aýynda Owganystan insanperwer kömeginiň iýerilmegini we gowşurulmagyny guramaçylykly geçirmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow Sloveniya Respublikasynyň prezidenti Borut Pahora we ýurdun ähli halkyna Sloveniýanyň milli bayramy, döwlet güni münasibetli mähirli gutdawlaryny we iň gowy ardularyny iýerdi. Döwlet başlarymyza şu mümkinçilikden peýdalanyp prezident Borut Pahora tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we rewançlyk Sloveniýanyň halkyna bolsa, parahaçylyk mundan beýlegim ötüş we abadançylyk arzuw etdi. Şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyan Şulsi Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başçylygymyzyň tapşyrygy boýunça Akyl welaýatyna iş taparyny amal aşyrdy. Gahryman arkadamyda bu ýerde alınıp barlayan gurulşyk işleri, taýýarlanan taslamalary bilen tanışdy. Hemde gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek bilen bagly meseleler başlanan iş maslahatyny geçirdi. Ýeri bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyan Şulsi Gurbanguly Berdimuhammedow gurulşygy batı depkinlerde alınıp barlayan Akyl welaýatynyň täze Dewrewap merkezine geldi. Akyl welaýatynyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Akyl welaýatynyň täze Dewrewap merkez şäheriniň ýakamy Durdulyев hormatly arkadaşymyza bir ýerde alınıp barlayan işleriň netijeleri, gurulşykda ulanýan serişdeleriň aýratynlyklary barada maglumat berdiler. Hormatly arkadaşymyz Akyl welaýatynyň täze Dewrewap merkeziniň gurulşygyna ulanýan serişdeler, binalaryň bede germegleriniň aýratynlyklary, şeýle täze şäheriň çağılar tagaldyş tekeldiş merkezinde oturduljak enjamlaryň görnüşleri bilen tanışdy. Ýazyrky döwürde dürli gullarda giňmeçeli özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa ykdysadyymyzyň kuwatlanmagy bilen bir gatarda ýurdumyzyň şäherleriniň we owalarynyň keşfiniň hasy gözelleşmegini üçin edýär. Şunda adamlaryň amatly ýaşaýyşynyň we ýokary derejeli din jalşynyň ýoly goýulmagy mühim şert hökümne ketgitlendi. Munun öýdi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çynyrdyň çygary baş ýörelge edinýän durmuş ogurly siýasatynyň üstünlikli amaly aşylýanynyň aýdyň beýanydyr. Gahryman arkadaşymyz Akyl welaýatynyň täze Dewrewap merkeziniň çägine alınıp barlayan gurulşyklarda Aşgabat şäherine gürlenýän täzil tehnologiýalaryň häzirki zamanyň ýüňdewarjy gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmalygyny bellädi. We hormatly prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda innovasiýon usullaryň Aşgabat şäheriniň gurulşygyna peýdalanmak bilen baglanyşyk meselelere mühim ähmiýet berilmelidigine üns çekdi. Soňra gahryman arkadaşymyza täze merkezde ulanıljak elektrobuslaryň we elektrotaksilaryň häsiýetli aýratynlyklary, olaryň görnüşleri we ýolagçy ulaglarynyň renk özgörüşi barada gurrun berýän şekil taslamalar görkezildi. Hormatly arkadaşymyz merkezde ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamakda, şäheriň abadançylygyny öpçün etmekde, elektrobuslary we elektrotaksilary mühim ornuň degişi boljakdygyny belläp, ýolagçy ulaglarynyň renk taýdan özgörüşi görnüşde bolmalydygyny üns çekdi. Şunda ýurdumyzyň howa şertlerini we häzirki zamanyň üzün taraplaryndan ugralmalylar. Mehriban arkadaşymyz merkeziň degişi düzümleriniň özgörüşi aýratynlyklary bilen tanışyň başynda täze şäherde gurulýan ýerasty ulag geçirgesiniň taslamasy, şeýle idara binalarynyň howlullary üçin ýetlenilen derwezleriň görnüşleri bilen tanışdy.
Gahraman arkadagymyza täze merkezin ýol ulak düzüminiň işiniň kämilleşdirilmegine, ulaklaryň sazyşly hereketiniň üpsün edilmegine, ýerasy geçergelere mühim ornuň degişdigini belläp, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň we onu ulanýan gurulşyk serişleriniň bildirilýän talaplara alaýyk gelmeginiň mühim şert bolup durýanyna ünsçekdi. Şunda ýokary hil ýagdaýyna üns bermek bilen bir gatarda, bu ýurda dünýäniň özün tejribesiniň içgin öwrenilmegi wajypdyr. Şeýlekem Gahraman arkadagymyzy täze merkezde gurulmagy meýilleşdirilýän Dugrawap mescidiň taslama görnüşleri hemde aýratynlyklar bilen tanışdy. Bellenşýäli umumy eýleýän meýdany 12,19 hektar bolan mescidde bir wagda 5,5 müň adam namaza durar ýaly şertler dörediler we onuň çäklerini orduş teskalaryň gurulşygy meýilleşdirildi. Hormatly arkadagymyz görkezlen taslamalar bilen içgin tanışyp, olary bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişler girdi. Şunda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň, deskalaryň bellenlen möhletlerde ulanmagy berilmegi hemde milli binagarlyk görelleri bilen häzirki zamanyň ösün tejribeleriniň utgaşdyrylmagy mühim talap bolup durýar. Soňra Gahraman arkadagymyz bir ýerde Akyl vilayatynyň täze Dugrawap merkeziniň ýol başlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onun başında Akyl vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow udur berilen tarjyklaryň ýerine getirilişi, aýratynda gurulşyk işlerine ulanýan terişlerle degişli guýanamaları almak boýunça geçirilen işler, şol sanyna ugur görkezji belgilerine guýanamalaryň alnanyny barada habar berdi. Gahraman arkadagymyza şäkeriň gurulşynyň bildirilýän talaplara laýyk derejede alınıp barylmagyna mühim ähmiýeti bolan söýgütleriň kabul edilmegi urunna himme taraplaryň tagalla edilmeligini aýtdy. Şeýlekem iş maslahatynyň barşynda Gahraman arkadagymyz häzirki zaman gurulşyk senagatynyň ösen ýurt hökümine belli bolan Vietnam bilen bu gurda tejribe alşmak maksadyna hormatly prezidentimiziň buýrugy bilen Akyl vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň ýol başlygyna ýurdumyzyň wekiliýetiniň bu döwlete iş saparyny iýerleýänini aýtdy. Şoňla baglykda Gahraman arkadagymyz bu saparyň ähmiýetli boljakdygyny belläp, toplanylan tejribeniň iş ýüzünde durmuşa geçirilmegine mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şunda gurulşyk işlerinde, binalaryň enjamlaşdyrylyşynda we merkeziň bizi gaýratynlyklaryna bir bütügi sağlaşyk emele gelmeliler. Hormatly arkadagymyz bir ýerde bir aýyň dowamyna binalary enjamlaşdyrmak we degişli sağlaş gurulma işlerini geçirmegiň anyk wezipeleriniň kesgitlenigini belledi. We şu döwürde ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek urunna zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Gahraman arkadagymyz bir ýerde işleýänleriň köpüsiniň ýaşlardygyny belläp, Türkmenistanyň halk maslahatynyň şu ýylyň iýun aýyna ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunynyň täze erejelerini görnüşine goşmaşylar girdmäge başlanan meclisinde ýaşlar üçin bir näçe ýeňillikleriň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Ähmetkeşler toparlaryna işleýänleriň 70 ýaş götermi ýaşlar bolsa, olary ýaşlar kärhanasy diýip atlandyrmagyň maksady laýyk boljakdygy barada teklibiň beýan edilenini belledi. Mundan başga da täze kanunyň taslamasyna ýaş hünärmenler üçin bir näçe ýeňillikler gözüňde tutulýar. Mehriban arkadagymyz bugün amala aşyrylýan beýik işleriň, ösüp gelýän ýaş nesilleriň nurany geljeginiň üpsün edilmegine gönükdirilýänini belläp, ýaşlaryň garaşsyz watanymyz bilen ýaşdaşdygyny, olaryň başa başlanan beýik wezipeleri işiň durmuşa geçirmäge gatnaşýanlyklaryna üns çekip, döwletimiziň ýaşlaryň geljekki öziş ýoluny kesgitlemekleri üçin zerur tagallary edýänini aýtdy. Ösüp gelýän ýaş nesiller ýurdumyza gazanlayan üstünlikleri has artdyrmak, bir karar watanymyzyň adabryny mundan meýlekde belinde götermek, şeýlekem zekinli ýaşlar milli medeniýetimizi ösdürmek ornuna ukyp başarnyklaryny gaýgyrmaly däldirler diýip hormatly arkadagymyz belledi. We arkadagy serdarymyzyň tagallasy bilen şu günler ýurdumyzyň ýakly künjeklaryna dowam edýän medeni tepdeleriniň çäklerine gurulýan şäherleriň ähmiýetini belledi. Gahraman arkadagymyz ýaşlaryň biziň geljegi bolan ähli umyt arzuwlarymyzyň amala aşmagydygyny belläp, olaryň dürüjlükli ähmiýet çekmekleri, göwnüjay din jalmaklary ugruna edilýän aladanyň döwlet siýasatynyň mühim orlaryny öwürlendigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda aýdymçylaryň, sadanlaryň Akyl vilayatynyň täze Dugrawap merkeziniň gurulşygyna işleýänler üçin aýdym sal çykyşlarynyň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Gahraman arkadagymyz munyň gurulşykçylaryň armasyny getirip, olaryň ruhuny belinde göterjekdigini we öňürjükli zähmet çekmäge höwesini artdyrjakdygyny hemde şu bayramçyk günlerini olary öýüz bolşly sowgat boljakdygyny aýtdy.
Şuun, Türkmenistan'ın Beyik Taprımına Türkmenmaşa adına baş drama teatrının akademiki hukuk derecesinin berilme münasibetli hoşarlık davrası geçirildi. Milli medeniyetin ve sınıfın ösürülmegi, bu ordu halkara hizmetlaştığının işenleştirmegi ve Türkmen sınıfının dünya çıkma orunu, yetkiderli alada diyen arkadağlı serdarımızı kabul eden onun şirgüdünü hoşarlığın nişan hükümüne geçirilen davara yurdumuzun ordu şüdümlerinin yolbaşları, medeniyet ve sınıf işgalleri katlaştılar. Çeyrek başında Milli Tiyatr sunuğutunun pazarlama uğruna iyiligidarlı alada diyen arkadağlı serdarımıda yurdumuzun tiyatrlarının artistlarının ve beyleki döröcülük işgarlarının adından hoşarlık sözleri beyan edildi. Belenşi alı bu çözgü tiyatr işgarlarını mundan meylekte ilhalar eserlerde öğretmegi, halkımızın ruhu dünyasının baylaşmağına mühüm ehmeti olan tiyatr sunuğutunun işini häzirki döwrüň talaplarına layık derecede ösürmegi ve täze ulüsünlükleri ruhlandyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda teatr sunuwatyny ösürmek, oň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek ugrunda hemme taraplaryň işler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň karary bilen Türkmenistanyň Beyik Taprymına Türkmenmaşa adyna baş drama teatryna akademik hukuk derejesiniň berilmegi bilen siziň hemmeňizi tüýsürekden gutlaýan. Türkmen medeniýetini belende galdyrýan arkadağlı serdarımızın, hormatly prezidentimizin ömrünün uzak bolmagyny, tutumly işleriniň rowaş bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Hormatly adamlar, berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynşy döwrüne teatrymyza akademik hukuk derejesiniň berilmegi Türkmen teatrlarynyň derejesini dünýäniň ösen ýurtlarynyň teatrlarynyň derejesine deňleşdirmekde ähmiýeti ören uludur. Bu derece gelecekte dünyanın akademik teatrlarının arasında geçirilecek beyaz teşkiklerde, festivallarda, forumlara katnaşıp Türkmen teatrlarının ösen derecesini dünya yaymağa ulu mümkünçülük verir. Bizim bu acayip teatrımız medeniyet ve sunuvat işgarlarının günü münasibetli akademik hukuk derecesinin verilmeginde ören ulu mani vardır. Hormatly prezidentimiz medeniyet ve sunuvat işgarları koyan ulu hormati hem himayetidir. Biz olsa medeniyet sunuvat işgarları gelecekte de täze eserleri koyup halkymyzy, watanymyzy, hormatly prezidentimizi wasp edýän täze sahna oýunlary koyup halkymyza ulu üstünlükler bilen täze sahna eserler bilen begenlerjekdigimizi anandyrýan. Ähli medeniyet sunuvat işgarlaryny, teatr artistlaryny teatrymyza akademik hukuk derejesiniň berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Ahryman arkadağly serdarymyzyň hormatly prezidentimizin janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwitli alyp barýan beýik işleriniň rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Yurdumyzyň teatrlarynyň döröjülük mümkinçiliklerini artdyrmagyna, teatr sahnalaryna döwrüň ruhuna laýyk gelýän eserleriň döredilmegine, şol wagtyň özüne artistler üçin ýokary amatlyklaryň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Muňa özi hormatly prezidentimiziň parasatly ýollaşylygyny alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urildi. Tarihin dowamında medeniyet we sunugat, şol sana teatr sunugaty halkymyzyň durmuşyna möhüm orny ýeläpdir. Yurdumyzyň teatrlaryna türkmen halkynyň döreden we dünýä nutgalyk milli gymmatlyklaryny, şöhratly pederlerimiziň gahrymançylykly ýoluny we dünýä belli şahsiýetleriniň bitiren beýik işlerini giňden wasp edýän eserleriň döredilýändigini bellemeli. Muňa özi teatr sunugatynyň saatlaşykly ötüşi uguruna edilýän aladanyň oňy netije berýändiginiň nowatdaky beýanynyr. Biziň awadan asuda yurdumyzda goşa-goşadan bayramlar, toylar bellenilýär. Türkmen teatr sunuwaty öz täze öwüşüni tapdy, milliligini tapdy. Gahryman arkadağymyzyň bir näçe eserlerini biz teatrlarymyzda sahnalaşdyrdyk. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bir näçe eserlerini talipler bilen sahnalaşdyrdyk. Şuň özü bize bir gor çeşme. Gahryman arkadağly serdarymyz şu zatlaryň howsary akademik hukuk derejesiniň berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan medeniyet we sunugat işgärleriniň güni, magtymly atamyzyň şygryet güni bilen hormatly arkadağly serdarymyzy tüýsürekden gutlaýan, goý olaň jan sag bolsun, ömürler uzak bolsun, başlar dik bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerine elmydam rowaşyklar yaran bolsun. Sag bolun.
Paytaxtymyzdaky teatrlaryň artistlarynyň usat aýdymçylygyň we tançylygyň bilelikde ýerine ýetiren joşgunly çykyşlary arkadagly serdarymyzyň ýolaşçylygyna milli sunatymyzy ösürmek ugruna alınıp barlayan beýik işleň senasy bolup ýanglandy. Dabara gatnaşçylar baş teatra akademik derejäniň berilmeginiň bildirilen beýik hormatdygyny ňyktap, öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryna anardylar. Şeýle hem dawaran ahyryna oňa gatnaşçylar tarapyndan hormatly prezidentimiň adyna ýüllenme kabul edildi. Maro welaýatynyň dürli şäherlere baý, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, türkmen medeniýetiniň köpe uçguny açyp görkezýän iň erimli dörejilik forum dowam edýär. Wakalarynyň köp türlügine garamazdan olary bir bitew taglymy, milli medeniýetiň dawamatlygyny birleşdirmek bolar. Medeniýet hepdeligine gatnaşçylar üçin gadim Merw döwlet taryh meden gorokanatyna gedelenç guruldy. Bu ýerde olar UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň awraýly sanawyna girdilen täsin ýadygarlyklar we binagarlyk toplumlaryna ulyg ýyzgala gadim galatyna Sultan Sanjaryň we Sahawalyň araňmagyna ziyaret etdiler. Şeýle hem hepdelige gatnaşçylar Mar şäheriniň bazarynyň şäherine ýerleşen gadimy ýollarly kerwansaraya baryp gördüler. Bu ýerde günnogara mahsus çaýhana bar, onun milli tagamlar hödürlenýär. Bu etnografik görünüşe geçmişin ve geleceğin dowamatlylыgyny açyp görkezýär. Sebebi Türkmenistana ýewly goram saklanýan hemde baýlaşdyrylýan gadymy ýörelgeler diňe bir geçmişe sarpa goýmagyň alamaty däldir. Bu ýörelgeler ruhy gymmatlyklary ýetadna jemgyýeti jewitleşdirmäge çagyrýar. Medeniýet forumy öz işini Ulayt kitapxanatynyň binasynda dowam etdi. Bu ýerde Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar şygary bilen asyrlary ýaňsalýan türkmen mirasy atly matlagat geçirli. Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramatynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça idaratynyň dol hukukly agdaty bolup durýar. Birleşen Milletler Guramatynyň bu ýöreýteleşdirilen idarasy medeni ýadygarlyklar hemde TV görnüşler gorap saklamak boýunça halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orny eýelýär. Ähli umumy gymmatlyklary hemde her bir halkyň mertebetine hormat goýmagy esaslanýan netijeli gatnaşyklar üçin şertleri döretmek üstünde işleýär. Ilmi gatnaşyklaryň ösürilmeginiň medeniýet we milli miras ulgamyna ýeri daşar ýurtda ilmi merkezler hemde halkary düdümleri bilen giň hyzmatdaşlygyň ähmiýetini açyk görkezmäge ýardam berjek bu matlagada jemgyçilik guramalarynyň wekilleri, şeýle de ýurdumyzyň professor muallimleri, hemem edebiýatçylar we jurnalistler gatnaşýarlar. Aýra-aýra çykyşlar beýik ýüpek ýolunyň milli gymmatlyklary geljek nesillerimize nusgalyk mektepler, Türkmenistan UNESCO taryhy mirasy gorap saklamakda hyzmatdaşlyk, pederlerimizden miras galan gymmatlyklarymyz, miras, ýaşlar we terbiýe, gadim Merw türk dünýäsiniň medeni merkezi, Merw günnogaraň ösen bilim ojagydyr, türkmenleriň durmuşyna demir ustaçylygynyň ötüşi ýaly meselelere bagşlandy. Ýygnananlar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň taryhy bilen tanışdyryldy. Belenşi ýaly Türkmenistan'yň bütün dünýä medeni we tebiğ mirasy gorap saklamak boýunça UNESCO-nyň konvensiýasyna goşulmagy bu gurdaky anyk ädim boldy. Biziň ýurdumyzda dünýä sivilizasiýasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan taryh meden ýadygarlyklary hemde tebiğ gymmatlykları geljek nesiller üçin saklamak ugruna giň erimli işler alınıp barylýar. Beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikeltmeň, onuň iklimleri we halklary birleşdirmekde, ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan ötüşini üpçün etmekde, häzirki wagtda ýelýän ornuň ähmiýeti ara alynıp maslahatlaşyldy. Günüň ikinji ýarmyna Bayramal şäheriniň medeniýet öýüne ow medeniýet öýleriniň işini kämilleşdirmek, resminama dolanşygynyň usullaryny döwraplaşdyrmak, tans we folklor sunatynyň gadymy nusgalaryny dikeltmek boýunça usuliýet matlagady geçirildi. Şeýle hem milli eli işleriniň sergisi guruldy. Onu şyk edenler teatr sahna oýunlaryna gepleşik medeniýetiniň aýratynlyklary, ow medeniýet öýleriniň hemde gurnaklarynyň işlerini kämilleşdirmek üçin usuliýet gollanmalary taýarlananyna bildirilýän häzirki döwrüň talaplary baradaky meseleler gozgadylar. Dünýäde meşhur bolan kuştepdi tansy pikir alşmalaryň aýratyn meselesi boldy. Ýygnananlary bu tansyň gadymy nusgalarynyň parçalary görkezildi. Kuştepdi halk tansynyň ýerine ýetiriliş görnüşleriniň umumlygyna garamazdan oň her bir bölegi gadymy ýerine ýetiriliş aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Dörejilik şäherleriniň şäherlerini Mar welaýatynyň wekil waziri etrawyna Oguzhan adynaky türkmen film birleşiginiň çeper filmleri görkezildi. Medeniýet hepdeliginiň Nowatdak güni türkmeniň Agoý binasyna guralan Lewap we Mar welaýatlarynyň medeniýet ustaatlarynyň bilelikdäki uly konserti bilen jemlendi. Tomoşaçylar halk we häzirki zaman aýdym taýlary, joşgunly tanıtlar ýerine ýetiren artistlaryň çykyşlaryny şowhunly el sarpyşmalary bilen garşyladylar. Soňky ýyllarda watanymyz görnetini özgörüp gülläp etdi. Bu bolsa hakykatdan-da ähli halk gollawyna eýe bolan mähriban arkadagymyzyň hemde arkadagly serdarymyzyň alyp barýan siýasatynyň aýdyň netijeleridir. Muň şeýledigine şu günki konsertiň dowamynda da göz ýetirmek boldy. Bu şäher Türkmenistanyň jewitliginiň hemde dörejilikli ähmetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyny öwürli.
Gahryman arkadağımyzyň we arkadağly terdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli wakalyň aýdym taýly çykyşlary bilen utgaşdyrylmagy azaýyp däbe urly. Muň öýdi ýurdumyzda giňerimli meden şäherligiň ähmiýetini hassa belende göterýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli gurlar boýunça gazanýan ötüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sadanlaryň we tansylaryň çykyşlaryny konserde gatnaşyjylar uly ruhlanetlik bilen tomaşa etdiler. Hemem şowkunly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Muň öýdi sunuwdy saatlarynyň zehinine berilýän ýokary baha bolup durýar. Konserdiň tapawutly aýratynlygy türkmen sunuwatynyň baý kuwatyny şöklelendirýän çykyşlaryň köp türlüginden ibaretdir. Konsertde köpe uşgunly çykyşlar 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýenşigary bilen berk baglanyşyklydyr. Ýurdumyzyň meşhur dörüjülük toparlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradatynyň ýyldızlary, folklor toparlary öz usatlyklaryny görkezdiler. Olaň tomaşaçylary sowgat beren azaýyp çykyşlary, ýerine ýetirjilik usatlygy